Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemejäňize salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimizin 302-nji bölümine hoş geldiňiz. Täzelikleri media tama bilen başlaýyn. Biz jemi 107 000 agzany geçdik dostlar. Gaty gowy täzelik intäm bizi patpisat etmedikler bar bolsa, bizi patpisat edin. Like-am bassyňyz näme? Ana näme? Menen täzeliklere başladym. Ýadyňyzda bolsa Döwletjan Kuruluş Osmanly rol alýa diýipdim. Geçenki seriýasynda ýem balaban bet rol aldy. Berekella Ýagşymyradow. Klip täzeliklerine başlaýan Söhbet Jumaýew bilen Unutduňmy? Söhbetiň bu klibi öňkülerinden tapawutly we aýdymyň duýgusyny klibe gowy siňdiripdirler. Rahman Hudaýberdiyewden täzeje klip Yaraly ýürek. Klibi ssenariýal düşüripdirler, gowy bolupdyr. Ýene bir täze klibimiz Bayram Nobatowdan Ýol. Meni sorawyň ýalyma, gideyni bile bolmak yok, biliyor. Özüme sayla yol, beni sorawyň ýalyma. Ýene täze klip Ýazgul Bäşimowa we Mira Aşyrowa joralar. Endiki täzelik Gaýodan snippet video hödürläpdir, ýagny gyska klip Amor Fati. Inni gelýär Jeytnoryň iň gowurýan şarjygy Halkaýdym Time. Serdar Çarif, "Tämen gelinçem, jany sesi." Aşra şu täzeliklerde Halkaýdym Time aýtmasam Jeytnor gön jan aýtdy-da. Endiki Halkaýdym Rüstem Halydan Arabyň gyzy. Hemra Recep'den Jany sesi Kakamcan. Kakamcan, bir başımın belin tacı. Kakamcan, senin bilen ömrüm feyci. Kakamcan, yollarıma çaydır. MPO şarjygyna gelenmizde Perwan Halmyradow bilmen aýdymyny ýerine ýetiripdir. Ýene bir täzeje cover Kuwat Dönmezov bilen Aýda Ýözüňden Dünýe barym. Aýdyma gowja TikTokda tutarmy diýen. Bugün toýlawasy Dawud'un humaýy. Bilýärmi agam bu zatlar sewenim bagyt paý. Näme arzuwma diýip menden sorasyn. Diýerdim biri bar sizi ömürlük gorasyn. Endiki täzelik Halipa Arnuş Murat Durdyewden Maýa.
YouTube täzeliklerine gelenmezde menin köp garaşan gepleşigim çykdy. Kuwat Dönmezov bilen yüz-yüze görjek diýseňiz, ine şu ýerjege basyp görüp bilersiňiz. Kuwat belki bu soraw halaman bilersiň. Ýöne men bereýin. Doğrusyny aýdaýyn, käwagt adamyň barp geçişmeýän ýeri bolýar, ýene bolýar. Ay bu başga zatlaý diýilýär, hem öňünden menem aýtdym. Azat Dönmezov bilen Kuwat radnoy jigidon. Ay aňardan gelende diýdi, iPadyň ýere däl ay bu diýip otyr men neydi? Köp adam şoňy Kuwatyň söýgülisi mi kädip pikir edýärdi diýär. Ýene şu bir gepläýdäňde şondan gorkýan. Azat barady, ýene bir soraw bereýin. Ağam azat diýip ýykdyň ay. Enni Elias iň gowaran şarjyklarymyzyň biri köneleri ýatlaly, gaýgysyz Balliýew, Zöhrejan. Yine örkönleri ýatlaly Parahat Amandurdyýew bilen. Yarım Allah'ım, yüreğim senle, ummanı salmir, yüreğim senle. Enni Elias tesirleri okuma şarjymyzda ilkinji tesir alyp bayrak gazanan dostumuz Nowruz Ýaýlasy. Diňe üstünlük köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Enniki tesirimiz Amaniyelli Anamus. Enniki sanlarda aşraganam görkezsene bizem soraw bereli. İşte aşağı görnesiyle no. Hele aşağı sahna arkasında durýar. Sesini eşitýäňiz diňe. Şeýle de soraw berip bilýäňiz, ýöne aşağı size jogap berer. Yine bir tesirimiz Maral Durdyeva. İşinizde üstünlük media tema topory. Köp sag bolun. Size hem sag bolun. Yine bir tesirimiz Humay Atabayev. Altyngy türkmen libasyny gaty geçýär. Tesirlerin %80% men köýnü. Marada bolupdyr. Köp sag bolun. Yine nesip bolsa geýerin. Hem aşra. Bir ýylda bir gedek. Indiki tesirimiz Azat Amanglyjew. Azat Dönmezov aýratyn çagyraýyn. Nesip bolsa çagyrar. Sizem Azady ýazyp bilersiňiz. Biziň gepleşigimizde mihman bolsun diýip. Indi gelýär soňky tesirimize Taganowa mahum. Altyn seniň alyp baýan gepleşiklerin gowy çykýar. Ýöne biraz gürläňde harplara basyp gürleýän. Empuş ýeňde emşip diýip eşdilýär. Bolup biler şeýip ýaňyşymy düzedim. Menem sizden bir zatçyklar öwreneýin. Indiki de has gowy edip aýdar. Dostlar bilýän bu bölümde täzelikler o diýen kändäli ýöne gowy täzeliklerimiz bardy we şeýlelik bilen menen bölümi jemleýän. Araňyzda like basman galanlar bar bolsa hökma like basyň. Yo, iňe sasat özüňize gowja terediň. Indiki bölümde görüşýänçe hoş, sag bolun. Turbam yetişemek da bilýän maşra. Çaraja süýçüp beräýdim. Gyza özüne kraska çalsa birazcık oýanýar da bilýän. Men şonu etmeýän ýelim ben turup bilemem şo. Ay da ýazym. Şu jygyllym bara. Ay. Günne marojny isen ana şolar ýaly bolýar. MP3 diýene näme üçin? MP3. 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 Şey diýmeli mi? MP3 diýip bolan nokta aşa. MP3. Bolýar sağ.